Hemmege salam aleyküm. Sağmı canlarınız sağ mı? Yine bugün Aşgabat'tan Daşoğuz'a birinci günü e, görgenleriniz uuu anakta Daşoğuz tayanki ava 1 kilometre anakta da yanda başlamayıq dedik. Ne üçün dese adamlar köp. Çünkü bu başlamayın yani 1 kilometre baqraqında Aşgabat City'nin yanından başlayatırmız. Xuda xalasa devam etemiz. Ana onda bize iyi ak yol diye. Ava. Tamam, Saman Ava. Yolumuz açık olsun. Yolumuz açık olsun. Dostlar yürüdük bize, yürüdük. Fuf, yürüdük. Selamun aleyküm. Uğradım mı? Olmuşsunuz. Ey abi. Yok ey TikTok'ta görüyor o. Gidecek dedim söz ettiniz. Şu bariyana kimi gördüm ben yemin ki Mardan Aa. Böyle devam. Sağ ol ağam. Sen gidin o gün dedi. Huh. Suat 1 kilometre sürdük. Birinci pererifimiz. Harita deli bu, köp haritadı. Çünkü dem alıp dem alıp gidemiz hasta yavaş. Bolmasa bolan ok dostcan. Yolşadan dınç alıp dınç alıp Ha, dınç o. alıp dınç alıp gitmesek. Yolumuz uzak entek. Yine dostlar bize azı şu Aslanovka'ya geldik. Aslanovka var eken. Aslanovka'da bir dem alık dedik. Dayko, neyle gittin? Nastreni gatowy. Ha. Energim yarıp dur Suat. Öyle mesele yok. Ee, Jackie Chan mı Zaten gitti? gidip böyle. Daşoğda varıp ondan angarik Özbekistan'a, Rusya, Kazakistan'a geçip bolyan, geografiyanı gowy Oo, dünya haritası yani. Amerika varıp bolyan, elektrik O var. ne? Şoň ýaly nastreniýada. Birinji gün bu. Ha, o, Ýa-da o. bir 5-10 kilometr geçenler, geçen olsa. E 5 ondan gelmiştik. Ay 10 kilometr geçtik primerda. Ha, Nastreniýa gaty gowy. Nasıl yine çöt ki daha şükür hasta yavaş yürüttük Yürüyümüz, dem alamız, haydımız, dem alamız. Özümiz naprigad edemiz, ok hiç Ha, şeydi. o. Sürýäs, ýarym sagat 20 sürýäs, 5-10 minut dynç alýas, ýarym sagat. Ha. Şoň ýaly strategiýamyz, bu strategiýamyz şol. Sebäbi biz 13-14 ýyldan bäri beri süremde var. Ha, o. Onu häzir bugün bar gücümüz aýtsak, ertir sürübem bolmaýar, oturubam bolmaýar beliň üstüne düşýäňizmi? Şoň üçin bugün dynç alyp, dynç alyp özümiz kösemen gidýäs. Ertir biraz naprigasiýa ederiz, bir gün has. I üçünji ýa dördünji gün biz bir günüň içinde 150 kilometr geçmeli. Şoňa Ha, taýynlaýas o. bedeni. Düşünüňizmi? Ana. Ana şunu. Derwezeden aňarda hiç zat ýok da şondan. Ha, o. Ana şunun dostlar. Yani zor samalam da özlerimize dım köprak tez ötemiz dep harisan o zaman ikinci günü yani yürüp bilmeysen. Hiç ili belli haydap bilmeysen. Şunun için normalni getkenin yaxşı. Asta asta götüre veresen da e, kilometre sanını ha şundan. Bellimiz en şunun yine. Arkada yük köprak yanda e, hemme zatımız ham badır külüç pülüç hemme zat ne gerek bolsa hemme zat ba. Xudoya şükür yoldan ham toxtab e, netip tuttular. Basınla motivasiya berip tuttular. E, tüfelem göz değmesinden bir kömek etip tuttular, zaten tuttular. Ana gördüğünüzde bir sötük gitti. Ana şunu geple. Biz Devam edelim. Su su. En esas zatlarını birisi su. Su bolmasa bolmuyor. Su bolsa boldu kan zatını alıp çıkarsan. Yani içmeliler az-azdan. Ha o. Ýöne bedeniňi suwsuzam saklamelär. A biz Ha, o. borjuna diýilýär ortada. Ha o. Suw ýetmezçilik. Hmm, erbet zatlaryň biri. Çaljadan suw içýäs, nan ýemdok. Şu gezekde biz maksimum az nan ýeyjek bolýas. Maksimum. Günde ýetek bir gezek iýip içeris. O da zat. Meň biraz garnym çykyp başlap durar. Ne? Vapşe. Onu aýyrmaly. Men kam çykurady ondan soň diňe sport. Iň aňsat ýoly garnyňy gidirmek berip Ha, o. sportdur. Ana şunun geple dostlar. Davay, devam etemiz. Dostlar, yağış yağıp başladı. Olsun duralı dedik. Palatkeni kurduk. Verilerini manakını ötürdük. E, ot yakık dedik. Dayko, yağışta ezildi ya. Yağış yağıp attı. Ot yakıp biraz kızınıp bir çay içecekmiz. Uzun içana gelenimizde yatamız. Bu palatka evvelki videolarımı izlediğin adamlar bile de ondur. Yağış ötürmeyecekini bile de ondur. Yani yağış ötürmediği sat. Baka baka yani akıp gider de yağışın suyu. İçine ötürmediği içiyle yine. Şuradan görünedi on mu görmem mi görmeyeyim bilmem de eh, yine. Yine şöyle derledi. Bilmedi ondur. İçine ötmedi de. Gepni kıskası. Otumyzy ýakaly. Daýko, inşallah ertir Bokurdaga ýetýäs dogrymy? Erteň az bir ýerden Bokurdaka çenli uzak ekende. Gördük welosiped bilen ýagny primerno 10 saat, 12 saata barasy ekende. Onsoň ýagny az bir ýerden baryp bilinmiz saatam 3-4 boldy. Baryp bilinmiz-de baryp ýetimiz birem ýagyş ýagyp durupdy. Iň ýagşysy togtaly dedik. Dogry Daýko? Iň gowusy şoň ýalydyr. Şoň ýaly edenimiz. Valla. Dostlar ýüňüň otny başynda tuşanki ýerledik. Palatkemiz durupdy. Nesip etgende. Bakalasa Ovkatımız yiyimiz zaten Ondan keyin girip yatamız. Çayımız aba. Dayko bir bakala berdi. Emelledim. Yani vermeyecek el. 2 tane su aldırdım der. Dayko köprüye almalıdı ya su. Çay içip otururduk da orada. Ne o da? Ha. Ay menem bilmedim de muň ýaly boljagyny. Kim bilýär muň ýaly boljagyny. Dostlar, ovkatımızı yedik zat etdik. Indi ýagyşdym. Ýagyp başlana palatkanyň içine girdik. Dayko polny dum kedi. Dayko Evet, nereye gelmiş? Yiğitçiler da. Tabii o. hiç karaşmadın gerek. Hiç karaşmadık. Yağış yağardı hiç karaşmadık doğrusunu aýtsam. Ýagyş ýagdy. Yani şundan dostlar birinci günümüz şundan ötdi yani. Palatkanın içinden çıkımız, yatamız, erteń azandan turamyzdan hamma zatlaryny ýygnlaşdyryp ýörimiz eger ýagyş ýagmyn normalny bolsa hava. Ana şundan Aşgabatdan Daşoguza birinci günümüz şundan ötdi dostlar. Like, kommentariý ýazmakny ýaddan çykarmaňlar. Özüňizi ýagşy garaňlar. Sag ýörüňler.